Seyslerin şu neslinin hazmaty, olaryň ata-babalarynyň işini dowam etdirip, onu täze sepgitlere çykaranyňdan, ýynnam atlaryň ajaýyp neslini terbiýeleýänliginden ibaratdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Kuşlardanım ir oyanmak, babaly taýmazlyň neberesinde nesilden nesile geçip gelýände, taýmazlar her gije diýen ýaly, düýşlerine at minerler. Olar muňa şeýle bir enni edipdirler welin, düýşlerine at görmeseler, bir zatlar kem ýaly. Nädip kem bolmasyn? Düýşüňde çapylýan at, oýaluňdagydanam ýynnam ogodan. Has beterem çar töwerek täsin. Oýaluňda ýeller bilen ýarş urýan bolsaň, düýşüňde asmanyna bulutlar bilen bäsleşýän. Emma oğlunyň bugünkü düýşü hasam geň. O düýş onu diýirkä bir gedegem görmedik, garratasyna duşurdy. Atalar hemişede soňky nesillerden bir zat isleýän, olardan uly bir zada garaşýan ýaly. Garratasy çoğluğunu näme diýmek isledkä? Ilki bilen meni tana, maňa düşün. Soňra maňa ýetdirmedik sepbitlere, pellehanalara ýet. Sen babaly taýmadyň çoğluğu bolsaň, garrataň çeken rahmetiniň, siňdiren ahlasynyň, türkmen bedewiniň öňünde borjun bardyr diýjek boldumy? Inede atlara bağlanan, düýşe berimsiz hakyky gün başlanýar. Sapu ýodasynyň eýýäm seýslenip ýüren atlaň at toýnaklarynyň sesi gelýär. Hamana asmanam şo sese oýanyp, ýuwaş-ýuwaş agyrýan ýaly. Atlaň olaň üstündäki at bakarlaň hyjy ýoly doldurup barýar. Her kim atyny seýsleýär, işlediýär. Kim gorgun sürüýär, kim öň attyrýar. Atyny daradyp ýürenim bar. Ümsüm yatan aýlaw oýandy. Oň ýodasyna jan girdi. Aýlawyň görkü, diýirligi oýnaklap gelýän atlarda. Her kim bu görnüşiň jadysyna at üstündäkileň ýüregi bedewiniň toýnagy bilen deňurýar. Şeýdip, günler bir-biriniň üstüni getirip, ömrü öwürlüp gider.
Muň şeýle boljagna ýaňy 11 ýaşa ýeten oglan Kerwen Babaliýewiň akly kesýänem däldir. Emma ýaş ýüregi, ýaş aňy atlar bilen. Oň üçin iň gyzykly taryh atasynyň geçen ömür ýoly, sapan atlary, gadanan ýeňişleri. Bar arzuwy garra atasy Babalaga, atasy Uradulaga meňdemek. Mawtmula tamydyň owul akan ýerden akarmış arık diýen setirleri beýtiyar diline gelýär. Akar öz hanasyndan akmagyny dowam etdirýär. Meşhur seýis Babalagan halifasy Anna uly kiçik bir gurunny seýçilik hakyna agaç ustasyna bir oturguzyň ölçegini, şekilini berseň ölçär, keser, yelimler, garaz oturguzy ýasar. Emma seýçilikde ulen her atyň öz ýagdaýy, öz doguşy bolýar. Olaň ählisini bir ölçeg bilen seýsläp bolmaýar. Şowratyň bir günüň içinde de taby ütgäp bilýär. Şoň üçin seýse ýiti sýynçylyk, duýurluk gerek. Sadandan ýanyna bir näçe şägirt gatnaýanlar. Emma olaň hemmesinden çyn sadanyna çykmaz. Hakyky sadanyna bolmak üçin halipadan daşgaryn Allah tarapyn berilen ukuyp bolmalydyr. Seýçiligem şoň ýaly bir kär diýipdi. Seýçilik bir kıyın iş ol. Iňe bilen guýgadan ýalak da. Bizem şu atçylykda gelmegimiziň sebäbim biziň kakamyz, ýa-ni Babal taýmaz ol seýis. At çapyk bolan. Menem şu ýaşlykdan, keçilikden şu kakamyň ýanyna bolýardym. Onuň näme görenim şu at gidenim at çağalykdan şu kakam bilen bile ýanyna bolup atlara seredip onun toňa baka işine giren bolýan, atlaryň ýanyna bolýan, typalak görýän, iyi motun berişini görýän. Şeýdip bilen ýoş-ýoşluk bilen kakamyň ýanyna at binmäni öwrendim. At bindik, at çapdyk. Ondan soňra menden oglum Enwere geçdi. Enwerden birine Kerwanjana geçdi. Kerwanjana Osmat biziň ýanymyza gelip okudan boş wagtlary men bilen bile gelýär. Atlara seredýär, iyi merşime seredýärler, ot berşime seredýärler. At binmäni öwredýär, at çapmany öwredýär. Netip bolsa bakym atam çapdyryp başlardy bunu. Ondan hem şu çağı geldin, ulu adam geldin şu ilk atın gözüne seredip atı öz mähir giden ata bolan töýgüsi bolan şol adam atyň ýanyna galmak bilen bolýar. Şol atyň ýanyndan aýryly bilen akşol. At öňüne çekýär da bir. Onuň näme Enwerjanym 2 ýaşynda şu ata bilen boldy dal. Atatyň ýanyndan aýrylmady. Ene edek maňelli men Enweryň ogly Kerwene öwredýän şu atamydan öwrenen atlanmady. İşler bilsen hormat prezident biziň gadyrymyzy bilýär. Menem şu Ustat Halipa çapyk bar adyny eýe bolduk. Indi biziň şu öz Türkmenistanaky atçylyk sport toplumydan hiç kimden, hiç ýurdundan pesdäl. Ene şüýlem bede bayramaza hormatly prezidentimiziň Türkmenistan halk atçynatyň hormatly at öretdi. Oňa da biziň atçylarymyz hormatly prezidentimiz bilen bilelikde olary da at takdylar. Hormatly prezidentimiz jan sag bolsun, edýän işlerim rawaç bolsun, başam dik bolsun. Köpek dağdan gaýdýan säheriň sergin şemali, ahalteke bedewiniň ýalyny, türkmen oglanjygynyň başyny sypap geçýär. Bu görnüşe ýüregiň gowsunyny duýman galýan. Rawayata öwürlen läläň çepem
şu topraklarda görewliň atoyuna düşnedendir. Ata çıkan oğlanın göğünü kuş kimin gökdü. Bu oğlan bilen oň bedewiniň arasyna aklyny hayran ediyen kıwaplygy, bağlanşygy duýýan. Dağ başyny bir gözsüz, türkmeni atsyz gödeňine getirmek mümkin däl. Belki şonundur, Ussat Seyit'in daşyna ataýlayan oğlanlaryň aňyrsyna Babal Taýmaz, Babal Seyit görnýär. Bu baglanşygyň ýitmezligi üçin bir kim 80 ýyllyk ömrüni tutuşlugyny ata bagşlan Babal Taýmaz. Kerwan boljan, men saňa bir zat aýdyn. Ataň barada, ataň feýstiligi, aýratynlygy barada, babalaryň hakyky iş ýüzüni okuyup bul feýstigini, tejribeli feýstigi barada urun bereň. Sebäbi men ataň soňraky ýyllarda elini diýsedim, babalaryň okuwuna aldım. Şu wagt ýöredýän ýolum şu babalagadan alan öwrünen zatdan bilenim ýokary netijeleri gazandym men. Orşiyet atsapma o atlar sapığa giden wagtga şonna babalaga bir gezek şunu ýaly ýagdaý düşýär. Bulam iş ýüzünde bolan waka öýdi. Şo taýda bir atynyň aýagy bildirip etem agyrrak indi mun alanyk sapıgam ýetip gelýär uly baýraklar. Şo taýda näme bizde dağa gidilýär, guma gidilýär, aýagy nemerägatlar ýumşarak erdeminiz indi näçeni bilen okdyk. Ýanky atyny suw seýsiligi diýilýän diýär. Şoň kellesini gelişini görýärmi satan? Kellesine gelir şol. Suw seýsiligi diýilýän diýär. Yankı suwun içinde yüzdürüp ayağa yere de onu çümmecek bolup atam aladalı bolup yüzüp şu aňryk bärik buna şu iki tarapyna gatnadyp yankı şu taýda at ýagdaýa hemem taplanýar. Bir näçe gün şu ýagdaýa gaýtalandan soň at aýagy ýere degmese agram görmese o taýda da yüzýär ýagdaýa atym şotyň suwun içinde de bolsa bolberdi derler şu taýda güýç görkezdi özünden güýç çykýar. Şoň hazabyna ýanka taby gelýär. Şeýdi bem şol wagtky däp bolup gelýän bayraga munasip bolýar. Şunu ýaly hormatly prezidentimiň biz barada edýän aladasyna sizem mara geljekde nesip bolsa arasy rahmet bilen jogap berin. Güýçli çapy bar bolup ýetişende de men saňa ananýan oglum. Sebäbi siziň aňryňyzda da bar, ata baba gelýän däpde suruňyz arkama arka bu zatlar şol babalawan kyal aýratyn okuýum nesip bolsa sizde de bolar diýip men umyt edýän. Häzir siz tarih gatyna ýitmän saklanyp galan gymmatly görnüşlere tomuş edýäňiz. 30-yň aýlaw diýilýän aýlawda 1955-nji ýylda çapyk suwar Babaly Taýmazow Seyis Annawoly kiçiýiň seýislän atyny çapyp ýeňiji bolýar. Qarratan hen ýaly oglançykka bir köşüň bir ýokarsyna bir degirmen bar ekenne. Şo degirmeni ejeti bilen buğday götmäne gelýärler. Gaşo taýda bir at bar ekenne. Degirmençiden haýyşde diýe minip bir göreýin diýdi. Onuň min oglum bar diýe o da şu aty minip daşyna aýlanyp ýörke. Näme o degirmenem köpçüligiň barýan ýeri. Otulun aýlawyny diýilýän ýer bilen daşam däl eken arasy. Şonu gaýpaga gawat gelýär muňa. Degirmençiden soraýa bu oglançy kimiň oglaý diýdi awly. Olay diýe bu diýe Taýmaz ogly. Ha, Seyitiň ogly sene diýe. Hanonda muny bir at oglan edip bolmazmy? Kamyny bir sorap iýdep bolmazmy? Gaýpaga bilen gürleşýärler, gaýpaga bilen oňşup ýanky, hen ýaly oglançykka alqaýdy onuň. Şo ýerde çapy war bolup başlaýardy. Halipalaryny kän agdardy. Halipasyna gaty ul hormat goýardy. Gurrun edenne bir gaýpagan ýadyndan çykaranokdy. Biram Anogul Seyit ýadyndan çykaranokdy. Babalaga Türkmenistanyny
atqadanan atsınas adın almakçı bolanna özünün halifatyna goýan hormatyna tereddi. Yok diye ilki diye anogla berin diye. Babalaga diýlenni ahal teka atyna janyny beren adam. At bilen gurlaşy bilýän adam. Atyň diline düşýär. Atyň üstüne oturany görseň tolgunman bolmaýar. Babalaga kiçi göwünli, adam kärçilikli, ula uly kiçi bolmany başaryan adam diýip. Diňe seýçiligi däl, çapgywarlygy däl, şoň ähli gylyklary adamlar bilen nähil bolmaly, nähil etmeligini benim şo zatlarym oglum öwrengün algyn sebäbi magtumgulla bir söz bar. Talim algın ustadlardan niýede şu ustadlardan alıver, öwreniver, şeýle oglum. Köşüň degirmenini häzir bilýänem azazdyr. Ýöne ýagşylyk bolyn asla ýitip bitmeýär eken. Bir ýagşylygyň ömrü tutuş owaň ununy üwäp berip duran degirmeniň ömründen uzak bolupdyr. Ýagşylyk, hosar çykmak, milletimiziň tebigatyna singen häsiýetler. Gaýpaga ýagşylygyny taatda galar diýip edenler. Ýene bir zat şuhurdy. O hosarlyk ýetim oglan babalyň ýüregine kökürip, elmadam ýagşylyk edip ýaşamagyň meýwesini beripdir. Türkmenistanyň atqadanan atşynasy, Türkmenistanyň halifa çapgysywary İlmurat Agamradow babalaga at çapmasyny goýanyny egnindäki sar köýnekçesini maňa geýdiripdi. Çapgyswarlygyň sırlaryny ýaşyrman öwredipdi diýip gurrunmerýär. Babalagan gaýpa seýsen anawlyk kişiden alyp soňky şägirtlerine geçiren bir däbi bar. Ol Aşyr Garbaýewda, Taýly Taýmadow, Ata Ilewde, Baba Annasiyevde dowam edip ýörelge öwrilipdir. Olar dogan ýaly halifa şägirtdiler. Olaň aladasy diňe ýeňiş gadanmak, pellehanadan odup geçmek däl, ahal teke bedewiniň şöhratyny tabaralandyrmakdy. Babalaga aýaly olkeýe genäniň özüne eden kömegi barada şeýle gurrunmerýär. Bilmeter dedim, arzama dedim de. Abarzama zaptır da canım. Rezerv olmadı kollu bir. Rezerv olana da yatır canım. Yoksa piyastayı. Ayağının doktoru var, gözük beylek ettik olmadı onun. Onun ayağımı annenim tevipten bunuydu. Onun ki yumurta çöp boyu ve kartı dövdü dövdüden emetti bir yartı vedirine bekledi. Çaldım da mı şey bunun? Pipisi yer olaydı. Benim çözmeyeli bor çözmüş. Söylüklerinin dikerli dur verdi yönü. Ayak üstüne var. Babalagan gurrunmeren bu wakatyny taýmadlyň içerisinde bilmeýän ýok. Hatta onu hiç kim geňem görenok. Çünkü bu maşgala bir howadan demalýar. Häzirem şo howa olary şekillendiriş muzeýine getirdi. Sergide bedawatlar suratkeşiň renkleriniň kömegi bilen ebedileşen misaly. Olaň heykeli asmana göterilip barýar. Bir tarapda Angar, beýleki diýwarda gün batar. Öňde ýydyna gaňrylyp duran Kemir. Olar bu maşgaly üçin tanyş. Ustad Seyf, Ustad Şapgyswar Oraduly Babaliýew, meşhur garyderiň suratyny görenne, oň deňinde nädip saklananyny bilmedi. Seyfiň awraýyny atyndan, bedewiň şöhratyny Şapgyswaryndan aýryp bolmaýar. Ady äleme dolan garaderi Oraduly çapardy. Durmuşyň hödüri maşgala ojagyndan başlanýar. Ata kesbini dowam etdirip, şo käre wepaly bolmagyňda enäniň gollawynyň belli bahasy ýok. Babaly taýmadlyň içerisinde ahal teke atyna bolan söýgüýüniň, atşynatlyk ruhunyň ýüküni aýal maşgalalar deň çekişýär. Janyndan iriýär görýän balasyny ene bu käriň ähli kynçylyklaryna dödýär. Ýani ýollaşyna da elinden gelen kömegi gaýrymazlyga taýýar. Gijetini günnüdüni at bilen geçirýän,
tutuş dünyasını ata bağışlayan seyse ayal bolmak, belki seys bolmaktan yeňil däldir. Ýigidin aty olsa begencini paylaşyp, garsa gynanjyny yeňledip gögünlük berýän şo mehrem enelerdir. Türkmenistanyň atgadan atşynasy Babaly Taýmasowyň maşgalasy ýaly ahal-teki atyna bolan söýgüsini nesilden nesile geçirip gelýän maşgalalar atşynatlyk mertebesini berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne alyp geldiler. Beýik daragtyň ýaş şahalarynyň ösmegi üçin kökden nem gelmelidir. Atasynyň, garry atasynyň aýlawlarda kazanan ýeňiş pursatlaryny özüne saklan suratlardan kerweniň göze ganmaya. Geçmiş suratlar görnüşine nesline tama bilen terediye. Ene mehri bilen goşulyp ýaş ýürege güýç berýän şo tama dälmeýsem, bu tamany duýduça, oňa akal ýetirdigiçe täze nesille diňe buýsanyş däl, geljege jogapkärçilik bilen seretmegem oýanýa. Ýuruk bedew toýhanadan urap, sanaýmal minutda pellahanadan geçip gidýär. Şol sehelçe pursatyň aňarsyna seysiň ýyllap çeken zähmeti ýatyr. Gysga minutlar ýyllara uzaya, at garrap çapudan galyndan soňam gutarmaya. Häzir çapu erini gujogyna alyp gelýän babalagan çoğlugy şo minutlary götürüp gelýäne meňdeýär. Aslynda bu şeýle babalagadan soň ogly Oradulan, Oradulyň ogly enwerem çapu ýerini däl, ýatdan çykmajak pursatlary götürüp geldiler ahyry. Filmimiziň şu ýerine biziň üçinem garaşylmadyk bir waka boldy. İlkinji gelek çapyksuwar bolup ýarşa çykmaly gahrmanymyz Kerwen Babalyň atyny Isa Durdyýew çapmaly boljak. Muň sebäbini Ustad Seýis Oraduly bize düşündirip şeýle diýdi. Ütkeşik bolan zat ýok, oglanyna tolgunýandyr, biraz galygyny bardyr. Diýan ýok, Kerwen bugun bolmasa ertir çapar. Jogapkärli işi tapşyrmakçy bolanyny ilki bilen başarjaň tutan ýerli şägirdi Halipaň ýadyna düşýär. Isaňam Oraduly Seýisiň elinde işläp ýörenine on çoklu köp wagt geçmedigen bolsa, alyany diňe berekella. Atxanaň töweregini arassalamak bolsun, ýa-da attartsyn, bu oglanyň edeni işini el ujundan göwünsiz eden gedegi ýok. At çapşyklaryna da howsala düşmez. Seýisiň tapşyryklaryny kemsiz berja etmäge çalşar. Şoň üçin ol Kerweniň hem jan ýaly dosty. Oraduly Seýisiň hem onuň tamasy uly. Inede atlar sara ýören ýaly ýola düşýär. Ahal-teke bedewi öň aýaklaryny her öňe oklanyna epesli uzaklyk odaňýar. Sen çyn çapyksuwar boljak bolsaň şo wagt çaýkanmaly dälsiň. Oýlan kenek ýaly oturmalysyň. At bardyr. Truwaşdan agzdyryny çeýläp öňe dudar. Käsi tersine soň güýje burar. Çapyksuwar atyň dem alşyna, ayak sesine diň salyp oturşyna bu ýagdaýlary duýmalydyr. Sebäbi at çapyksuwarynyň halyny ol alжыраýam, gyslanýamy, arkaýynmy çykyp barýandyr. At bilen çapyksuwar ikisi bir göwredir. Pellahana golaýlanyna hay galdymy diýäýseň, atyň badynyň gowşanyny duýman galarsyň. Bular çapyksuwarlygyň iň bärki jesarlary. Seýis bular ýeke-ýeke at çapçy oglany öwretmeli, düşündirmeli. Inede gönü ýol, pellahana görnüp dur. Diňe pellahanada däl, sen başarjanlygyň, atyň bilen deň opşuňam, ýeňşe ymtylşyň, erjelligiň bary şu ikarada belli bolýar. Berekellah. Isa Seýisiň tamasyny ödedi. Tomoşaçylary begendirdi. Ustad Seýis Isa'da ýalňyşmandyr. Berekellah, berekellah. Inede bütün ömrüňe saňa hemra boljak, ýatdan çykmajak pursatlar. Ýaş çapyksuwar atynyň gaýrat edeninden hoşal. Elbetde,
Atam özünü ýeňşe ýetiren oglundan razydyr. İsa hormatly prezidentimizin goýan bayragyna münasip boldy. Oň elindäki kubogy öýleriniň törüni beder. Ejesi begencine gözüne ýaş aýlasa, kakasy arkasyna kakar. Oğlun howluwar, tuğdana wagtynda bişer. Ýöne bu nakla oğlun kaň düşünmek nähili kyn. Biz kerweniň diňe at sapmagy däl, sabr etmegi, özünden ululuň diýeni bilen bolmagy öwrenşiniň hem şaýady bolduk. Bu aýlawda diňe atlar däl, sapykwarlarym taplanýar eken. At sapmaz, bagyt sapar diýilýär. Eýsem seýsi üçin iň uly bagyt atynyň pellehanadan olup geçmegimkä. Bir gerek babalaga bu sowala şeýle jogap beripdi. Ol bir döwüm çöreği eline aldy. Ine bagyt diýilýän şudur. Hem asuda günümüz. Öz gowurýan käriňde ihlas bilen işläp, sağlygyňy halal çöreği ýedirseň, bagyt diýilýän şoldur diýipdi. Ahalteke bedewiniň şamsyra kimin şökle taşmagynyň syry, ussatlar maşgalalarynyň görkeden ihlasynda, söýgüsinde jemlenýär. Gahrman prezidentimiziň taýsyz tagallasy bilen olar bedew atlanmady muradyna ýetirdiler. Atlaram olary